Akar suw boýuna duransyň diýip, Akar suwdan saňa salam ýollaýan. Ak güneş nurundan salamym ýolla, Ak güneşde gözleriň Gözleýän aýna Ak güneş nurundan Salamym ýolla Ak güneşde gözlerim Gözleýän aýna Diňle läläm aýtjak sözümi Ýöne ýolda goýma gözümi Haçan men görerin güler ýüzüňi Gelsene gürleşeýli aýna. Dostlar doganlar hemmäňize salowmaleýkim. Bu gün biz Bagtyýar Annageldiýewiň Aýnam aýdymynyň hem akkordlaryny hemem kakuw ritmini öwreneris. Lä minordan tutulyşyny öwredýän bu. Ilki diňe akkordlaryny göreli. Akar suw boýunda bärde lä minor tutýas. Lä minor ine ikinji kiriş birinji perde. Ikinji barmak bilen, üçünji barmak bilen ýene ikinji perde üçünji kiriş, ortaky barmak bilen hem ikinji perde dördünji kiriş. Akar suw boýunda boýunda da diýlen ýerde eger has owadanlajak diýseňiz bu barmagyny bärik geçiräýmeli bäşinji kirişe do mažor bolýar. Akar suw boýunda diňe ine şu şu barmagy geçiräýmeli dördünji barmagy. Akar suw boýunda Duransyň diýip, duransyň diýip, bärde re minora geçýäs. Re minor birinji kiriş, birinji perde, ikinji barmak bilen. Ondan üçünji barmak bilen ikinji perde, üçünji kiriş, üçünji, dördünji barmak bilen hem üçünji perde, ikinji kiriş bolýar. Ine, ine, ine. Ine, re minor bolýar. Duransyň diýip, diýip, ýip diýlende eýýäm ýene ýaňky lä minora gelýäs. Lä minorany öwrendik nähili tutulyşyny. Ine. Akar suw boýunda duransyň diýip. Akar suwdan bärde akar suwdan ýene-de re minora gelýäs. Re minora mine öwrendik. Birinji kiriş birinji perde, ikinji perde üçünji kiriş, üçünji perde ikinji kiriş. Duransyň diýip, ha bärini aldyk. Akar suwdan saňa Akar suwdan saňa Indi bärde akar suwdan re minor, saňa-da lä minora gelsegem bolýar. Eger has owadanlajak diýsek, akar suwdan saňa fa, fa mažor. Fa mažor nähili tutulýar? Ine bu barmak bilen hemme kiriş tutýas. Üçünji barmak bilen üçünji kiriş. Dördünji, bäşinji barmaklar bilen hem dördünji, bäşinji kiriş tutýas üçünji perdeden. Ine. Akar suwdan saňa Indi şu durşuna bärik geçýäs, ýöne bu ortaky barmagy aýyrýas. Ine. Salam ýollaýan. Bu da sol sol minor bolýar. Üçünji perde barmagy tutuş goýýas. Dördünji, bäşinji barmak bilen hem bäşinji perdeden dördünji, bäşinji kiriş alýas. Ine dördünji, bäşinji kiriş. Salam ýollaýan. Ýanyna eýýäm ýene lä minora gelýäs. Ine beýle tutsagam bolýar lä minor. Ýa-da ine ýaňky ilkinji tutuşymyz ikisem ikisem bir akkordçylar. Salam ýollaýan, salam ýollaýan. Tapawudy ýok haýsyny alsagam. Akar suw boýunda duransyň diýip, Akar suwdan saňa salam ýollaýan. Indi ak güneş nurundan. Bu-da indi edil ýaňky ýaly ýene lä minordan başlaýar. Ak güneş nurundan salamym ýollap, Ak güneşde gözleriň gözleýän aýnam. Bu-da düşünikli boldy. Ýene bir sapar başyndan görkezýän. Lä minordan başlaýas. Akar suw boýunda duransyň diýip, Akar suwdan saňa salam ýollaýan. Ak güneş nurundan salamym ýollap, Ak güneşde gözleriň Gözleýän aýnam. Indi gaýtalamak. Diňle, läläm aýtjak sözümi. Diňle. Do mažor alýas. Do mažor nähili? Ýaňky lä minoryň alynşy ýaly, ýöne diňe dördünji barmagymyzy üçünji perdäň bäşinji kiriş üçünji perdä geçirýäs. Ýa-da ine beýle tutanymyzda Birinji perde ikinji kiriş. Hawa, onuň dördünji kiriş ikinji perde. Bäşinji kiriş üçünji perde. Diňle, läläm aýtjak sözümi. Sözümi de Si bemol mažora geçýäs. Si bemol mažor bu altynjy perde, altynjy perde bar ikinji barmagy tutuş goýýas. Ondan üçünji barmak bilen üçünji kiriş, ýedinji perde, dördünji, bäşinji barmaklar sekizinji perde, dördünji, bäşinji kiriş bolýar. Ýene. Sözümi Diňle läläm aýtjak sözümi Ýöne bärde-de re minor Hawa. Re minora ýaňy öwrendik nähili tutulyşyny. Birinji perde birinji kiriş, ikinji perde üçünji kiriş, üçünji perde ikinji kiriş. Ýöne ýolda goýma gözümi. Diňle läläm aýtjak sözümi. Ýöne Ýöne-de re minor tutýas. Ondan Sol minora gelýär. Ýolda goýma gözümi. Sol minoram ýaňy öwrendik. Üçünji perde barmagy tutuş goýýas, ikinji barmak. Ondan bäşinji perdedenem dördünji, bäşinji kiriş tutaýmaly ine. Dördünji, bäşinji barmak bilen. Sol minor bolýar. Ýöne Ýolda goýma gözümi-de ýene tonika gelýäs, lä minor. Gözümi lä minor beýle alsagam bolýar, beýle alsagam bolýar. Diňle läläm aýtjak sözümi. Ýöne ýolda goýma gözümi. Haçan men ýene-de do mažor. Görerin güler ýüzüňi. Bäri ýene si bemol mažor. Gelsene re minor. Sözleşeýli aýnam. Sözleşeýli aýnam bärde-de sol minor, la minor bolýar. Diňläň, görkezýän. Diňle, läläm aýtjak Sözümi Ýöne ýolda goýma gözümi Haçan men görerin güler ýüzüňi Gelsene sözleşeli aýnam Çäk indi akordlara gördük düşünikli boldy. Indi ritm kahuny öwrenýäs. şeýle. Kyn däl. Birinji aşak başam barmak bilen. Munam şu kirişiň kirişler aslynda aşakdan ýokarlygyna sanalýar. Birinji, ikinji, üçünji diýip. Birinjimiz birinji kakuw aşak. Munam edip bilsek, umumy şu kirişleň hemmesini şeýle goýbersek gowy. Ine. Ikinji kakuwymyz Ikinji barmak bilen aşakdan ýokarlygyna kirişleň hemmesini syrmaly. Ine ýuwaş ýerine ýetirilişi şeýle bolýar. Indi çalt alanymyzda birinji aşak başam barmak bilen, ikinji kakuwymyz ikinji barmak bilen ýokary. Üçünji kakuw barmaklarymyzy şeýle deň alýas. Kirişleň hemmesini deňligine Indi 1 2 3. Üçünji kakuwymyz aşağı. Indi dördünji, bäşinji kakuwymyz yzly-yzyna ýokary. Şu ikinji barmak bilen. Ine. Indi görýäs. Birinji, ikinji, üçünji, dördünji, bäşinji. Indi altynjy. Ýene barmagymyz bilen, e, hemme barmagymyz bilen opşa aşağı we ýokary. Ine haýal ýerine ýetirip görkezýän. Akar suw boýunda duransyň diýip, Akar suwdan saňa salam ýollaýan. Ak güneş nurundan salamym ýolla, Ak güneşde gözlerim gözleýän aýnam. Öwreniň oglanlar, udaçi, üstünlik.